Bakan maňa söret 200 manat diýär. Bu näme bahat ýaman arban eken bunu ýaly gowladyň ha? Ýok arzan, hem ýerde de şu köýnekleň bahasy 200 manat. Ha sen köýne diýip ötürdüňmi ýa? Sen näme diýip otursun onu? Anlatsana, çıkartımda var. Sağ olun. Näme şu? Geleýde birnçe. Doğan. Ben bir saat berse hyzmat edip oturýan. Ha, hiç il edepsizlik, hiç il tertipsizlik etmedim. Ýöne bu beýdip çağırsaňyz, ben meni piş edip. Ýok, dogan ýalňyş düşündiňiz, men näme çiýip berjek bolam size. Ha, bir togan çaýpy berjek bolam. Ben ýalňyş düşündirmeden bak. Adyňyz näme-de? Yo adım boş ver. Ben piş etdim gördüm. Gelen arkaň. İsteňlaşyp bardım. Piş edip çağıraň men gelen. O proýekti aljak bolsaň diýip. Nerden bu gyýda serede gowçadygyň ha? Nomerini alýan men şuýdum. Ağam sen döwrüm geçti sen bolla. Men döwrüm geçdi, dedeleden müň manda. Gel ağam edeli bar al bilmeýän şoň nomerini. Mana doý, seret öwren. Salam. Salam. Awtoda garaşýanymdy. Alo. Şu ýollary düşünýän bolsaňyz bir soragym bardylar. Şundan siziň ýüregiňizde çen haýs awtoda gidýär. Oğlan bar yöresine ştaýdan. Dur agyn, yekejemit. Ene näme? Seret diňle. Sen ejen kakan kanji sıra däller. Yok. Onda olarda bular ýal ponçuk ýerde ba. Düşünmedim näme? Yok. Yeni bir papitka. Sen eden ataň. Jubilira däller. Yok. Onda bul ýa birlent olardan ýerde ba. Sen aýtjan pikaň ýam kön asır. Bar täzetini öwrenip gel. Ne attyňa kim aly bildiň maýna ömrüni? Yok. 2013'ten beri Kanada ýetkäpdirer. Maýna sana ýeňil kazanç. Eşitsen baga. Barmynt gelýär-de kyn görmedin. Vay bolýa baryan. Ha muna gün dinlediýän ejen gün kwartira. Soňa men ally urar. Soň maşgala bolarsyň. Soň berigi kredit. Ýop, toýma ýaşatmany normal öýüňe ýok. Hergede howlukkanlar. Düşünmedim näme howlukkan. Gürlemesene. Sen işten çykdyň, ýürek kysym şolqaly. Görenme begendim. Menem megendim işten çıkanma. Maňa derge iş yarallarmy? Hawa başlyk ödeýänini goýdy. Sen çün başsyk. Men çün. Daýym. Şu iştem şol. Hawa gurymyş bölümine sallanyp ýörendir. Wah, girsene sen yaltajan atawal. Salamu aleyküm. Fistaşka bami. Bar ağam. Çekmelimi? Ola gerek del. Araslanın özvök hoz bami. Düşünmedim. Gaty çalt görleýän. Ya telve. Men sen janyň ýakmakçy hayal urlayan bol sen düşünmedim dip men bagyrym ýakýanlar. Bir kilo hoz çekip bermaňa. Öýdäkä gerek. Agra ýakla. Meňem aýallagynym gowurýar şunu. Sen näme gowurýan? Asıl durmuşda bir gowurýan zat. Mamy itpişik özüňde maşa haýwan gowurýan. Pıştyly. Oň nämetini gowurýan özüňe meňde şolan düşünmi? Ýynnamlygyny. Bolýa pıştylyň ýynnamlygy bilen bir kilo hoz çek haýda maňa. Ýoksa da 200 mantyň işte dastavka mutdamy? Hoz näçeden? 180 manat. Bore çek bir kilo. Menem çekçe onuň. Gümümi. 150 grama yetdim. Ne etip ýaşaýan seni? 80 ýaşap ketseň şoň 40 ýyl ýaşadyň, bolýar bilýärmi? 2 kysda ýaşamaly urda sen 0 ýaşda ýaşap ýördiň. Sen ýal hayal garynlaşym bolanymda men şu dünýede ýaşamadym. Edizim. Bolmadyňmy? Şu görýän liniýeçiň çekip bolsa bolýan. Beýdime de. Jigime. Bu jigiňmi sen? Onu hemçi men bunu tanama onu toýa da gelmedi bi. Yetişmedim lay. El tutuşup ýöre ýalo. Yok toydan soň. Hemme feýgüller el tutuşup ýöre. Toydan soň diýen. Sen alyp berjekden ladyň alyp ber. Toydan soň. Akıllı mıydı mende? Ýedidim çyndanam art bereýdiňmi? Howlu. Şu tüýüp bassanmy var. Bir gedem elinden tutturmadın da. Göwlüm ýetdi sen akylyňa. Howa da ýöne bilýärmi şulakda ýetgençe men näçe oga taşlap gitdi.
Doğunu görene bakıtın melekini görmeyem şirin canım bozdum yarım sana İlgilerim cenenim bak kucağıma gereğim yansın yani ya Sağ ol, diskotesi nerede? Everybody, everybody, this you money, get out of Kardeşim. Gelir yaydınma min sana karışan son yerde gele Doktorum. Seninle ne bağış olmaz. Bak cuma öğlende olsun. Te adam oynayacağınız ganya dedim. Yeşimdasın ne var doğuşsun olsun. İşten sonra moruş bolyanlar. Gülüm, seret bir de aydayın sana. Ay akılım. Bilýän meni iştem konularına. Sen sonra da menden gitmedim. Daha öýüm ýanynda da senin ýanyndan gitmedim. Ben şeýle bergilere battım. Praseňde ýedim. Sen sonra da menden gitmedin. Eyvallah akılım. Ben öýdäkilerle söwüşdüm. Sen sonra da men ýanymdadyň gülüm. Bilýän men näme netije geldim. Ha akılım. Sen bilen söwüşüp başlanym bar bolýar şu zatlar kim mırtkal bajyň. Selam aleyküm edilişler. Bugünkü TikTok haberlerime deyip. Tema piderators bilen devam etiyez. Islam gül ne molye sana? Sevgilim başka yere gülüşünü tuttum. Senin başkası bilen gurlaşşana? Yönü men gülüşenim bilen ağa. Tededen ayt. Yönü men gülüşenim bilen ağa. Esirgun ne molye sana? Ha? Dırgada bu oluyor mu? Ünlü mona seret. Ложка, вилка, чайна кесе, чашка. Day şu zatları bilen milyez. 1 diye 2, 2 diye 3, 3 diye Bizim 40 yaştan sonra şey tip yapsak TikTok'ta yuhuday. 5 diye 6, 6 diye 7. 40 yaştan sonra telefonum alın gayret edin. İnne köyeltin. Yan uklap bari yakam depeme gelen sinekler. Köşüşü var doğan yüzü özün ütke gitti. Olmay adamlar. Menen var şu ayaz baba. Vapşananım o. Geçen yılam emdirdi. Karoçiktan zat diledim de ayaz babadan ne? Bire inçecik billi. Töygülü bar yıllap şoňulen bolorun ýaly. İkinciden çişik kapçık. Ayaz baba näme dipdir? İkisinin yerini çalışıptır samsyk bajyň. Ediydim. Men sana bir aýtjak. Ne aytjak kılım? Sen ýakynda akıl bolýar. Oy ne ettin ay? Hawa. Akılım gelmeysen topu çok layına. Bu zatlar toydan bolmaz.